Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşlar baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşmede aşýas. Şugun hormatly prezident bilen Gurbanyňly Berdimuhammedow arýasy halkara kampaniýalar toparlygynyň ýolbaşçysy, halkara velosipedçiler birleşiginiň ýolbaşçy komissiyanyň agzasy Igor Makarow kabul etdi. Areti halkara kampaniýalar toparlygynyň ýolbaşçysy duşuň barşynda şu ýylyň 13-17 oktýabryna Aşgabatda geçiriljek velotrek boýunça dünýä çempionatyna taýýarlyk görmek boýunça alınıp barýan işler hemde hormatly prezidentimiziň mühim sport şäheretini guramaçykly geçirmek boýunça udal beren tapşyryklarynyň ýerine getirilişi barada hatabat berdi. Bu ýarışlara dünýäniň 186 ýurdunyň wekilleri gatnaşar. Hormatly prezidentimiz velotrek boýunça dünýä çempionatynyň geçirilmeginiň Halkara Olimpiya Komitetiniň we Aziýanyň Olimpiya Geňeşiniň agdasy bolan Turkmenistanyň dünýäniň olimpiya hereketini ösdürmäge hemde sporty wagt etmäge münasip goşandygyny aýdyp, dünýä derejesindäki iri ýarşyň Turkmenistanyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygynyň hemde Aziýanyň merjeni hataplanýan ak mermerli paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllygynyň bayram edilýän ýylyna geçirilýäniň çuňur manysynyň bardygyny belledi. Daşary ýurtly bilermenleriň baha bermegine görä, tagdyn durmuş ýölgesiniň tarapdary hemde işiň wagtçysy bolan türkmen lideriniň taýsy tagallarlar netijesinde Turkmenistanyna diňe bir beden terbiýe we sport bilen işiň meşgullanmak üçin eýtim ýokary derejeli ýaşlary geçirmek üçin ähli şertler döredildi. 2017-nji ýylda Aşgabatda ýapyk binalarda we Sewuştyň oty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň hemde 2018-nji ýylda Amul kadar halkara avto rallysynyň we agry atletika boýunça dünýä çempionatynyň üstünlükli geçirilmegi munyň aýdyň subutnamasydyr. Tagdynlygyň we ruhfenetliň ýurt hökümine karar edilen Turkmenistanyna soňky ýyllarda sportyň ähli görnüşlerini ösdürmek üçin kuwatly maddi enzamlaryň binýat döredildi. Köpürli stadionlar we ajaýyp sport toplumlary ilkinji nowatda bolsa Tewitdäki iri Dürawap Olimpiya şäherji guruldy. Sportyň beý meşhur görnüşi boýunça şu gedeki dünýä çempionatym Olimpiya şäherjiginiň üstü ýapyk velotrek toplumynda geçiriler. Bularyň ählisi Halkara Olimpiya Komitetiniň ähli talaplaryna laýyk gelýän milli sport ulgamynyň döredilmegine de şaýatlyk edýär. Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasy tarapyndan 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped güni diýip elan etmek hakynda ýürüýte kararnamanyň kabul edilmegi, dünýäniň sport geňişligine uly üstünlikleri gazanmagy başaran Turkmenistanyň ýeten birinçi tepkitlerine ýokary baha berilýänliginiň hemde ikrar edilýänliginiň şeýlekem tutuş dünýäde ýözüşiň, paragatçylygyň we rewaçlygyň beýikligine Türkmen lideriniň durmuşa geçirýän sport diplomatiýasynyň dünýä birleşigi tarapyndan bir agzdan gollanýanlygynyň aýdyň subutnamasydyr. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli sport we beden terbiýe hereketi maksady okunlylygy höwetlendirýän tagdynlygyň hemde güç kuwatyň çeşmesi bolup durýar. Velosiped sporty bolsa sportyň ekologiýa taýdan arasy hemde özüne çekiji görnüşi bolmak bilen adamlaryň saglygyny berkitmekde möhüm orna elýär. Şoňa görä ýurdumyzda velosiped sporty bilen meşgullanýanlaryň sany ýygydylar tiýär. Meýär morşýaly 2018-nji ýylda Turkmenistanyň başlangyjy boýunça döredilen halkara bayram münasibetli Aşgabatda velosiped sporty boýunça iň köpçülikli sapak geçirildi. Bu sapak dünýä rekord hökümine belli alındy. 2019-njy ýylda paýtagtymyzyň Olimpiya şäherjiginde 2019 adamyň gatnaşmagyna iň dowamly bir nizamly velosipedli ýürüýüş geçirildi. Bu ýürüýüşim Guinness'in rekordlar kitabyna münasip orna geldi. 2020-nji ýyl 12 kilometr aralyga guralan velosipedli ýürüýüşi hemde Türkmen paýtagtynyň täze ajaýyplygyna öwrülen velosiped binasynyň açylyşyna wetlendi. Ýazyrky wagtda şahsy velosiped sportyny wagt etmek boýunça da uly işler amala aşyrylýar. Ýurdumyzda sportyň bu görnüşini ösdürmek üçin ähli şertler ilkinji nowatda bolsa dünýä ýylyna laýyk gelýän awtomobil ýollar çekildi. Makarow hormatly prezidentimiziň dünýä derejesinde velosiped sportyny ösdürmek üçin mühim ähmiýete bolan velotrek boýunça dünýä çempionatyny geçirmek baradaky nowatdaky mühim halkara başlangyjynyň ýüren uly ähmiýetini bellep, halkara velosipedçiler birleşiginiň bu ýarışlary ýokary derejede guramakda we geçirmekde uly işleri alyp barjakdygyny aýtdy. Bellenşýäli guramaçylyk meselelerine uly ähmiýet berilýär. Hususan koronavirus pandemiýasy bilen baglykda dünýäde emele gelen çylşyrmy şertlerde Türkmenistana gelýän ähli türgenlere degişi tanjymlaryň edilmegi babatda ýardam berler.
Türkmen tarapynyň başlangyjy bilen halkara paragatçylyk we ynançmak ýyly diýip eglan edilen 2021-nji ýylda Turkmenistan üçin şanly ýylda geçirijek velotrek boýunça dünýä çempionatynyň aýratyn ähmiýetini nazara almak bilen velosiped sportuny hemde ekologik taýdan arasy we daş gorşaw üçin howply uly görünüş hökmünde velosipedi wagt etmäge ýardam edýän mahabat we düşünmüş işlerine aýratyn ünslerler. Areti halkara kampaniýalar toparynyň ýol başdy. Hurmatly prezidentimiziň ähli tapşyryklarynyň gysga wagtda ýerine getirilejekdigine ananyp, döwlet başçylygynda berk jan saglyk, awadançylyk, mehriban halkymyzyň bagtyarlygynyň we rewaçlygynyň beýikliginde alyp barýan ägir türlü işlerine üstünlikleri arzu etdi. Duşukdan soň Areti halkara kampaniýalar toparynyň ýol başdy. Habarçamda şeýle gurulmady.